O kafede-de, bu dur indi, kafede ýaňky 65 dollaryň yzyny aýdaýyn indi. Kafede özi iýdirmek üçin alyp gitdi. Gaýrat ediň, gideliň. Näme biz arkasynda durýarmyz, iýdirip içirjek, keýp etdirjek. Hany keýpimizem şo nä iýmek içmek diňe. 50 gram arak içseň şon munça. Serdaram aýtdy ony şu gün aýdyşyňy. Ýa ona bu Oraz Orazdan ýekeje mut hökümediň arkasyndan neme edip Dur dur dur. Aýrylyşmagymyzyň esasy sebäbi şonda. Ýani men aýtdym maksat diýdim. Hökümetden pul alýan bolsaň şul esasynda diýdim ýani şu şu ýolda gidip barýanyň üçin pul alýan bolsaň diýdim aýt diýdim. Çagamdan and içeýin diýdi. Ýani bir hepdeden soňam bir hepdeden soň daň bilen jaň edýärdi agam diýýär gaýrat et diýýär. Bile gideli diýýär. Jaý berjek diýdiler diýýär. Ýani gürleşip gelipdir bir gün öň gidip hawa adamlaryňy üýşürde getir diýipdir. Kim gelýän bolsa alty ýa bäş adam ondan kän gerek däl diýipdir. Ýani şolara beribilýär ýagdaýymyz ýetýär diýipdir. Kim diýenem bolsa-da ýanyna. Bizä men-ä gitmedim ýanynda özi gürrüň berdi maňa şeý diýip. Ha diýmek onda şeýle ýa bir şeýle bolýar. Ýo ýekeje ýo indi jaý zat neme bolsa zat bolsa onda tipa kiçiräjik mafiýa düzmeli diýen hasabynda bolýar-da. Aýnen öyle aýnen. Haw, diňe internet açyp efirde oturmaly, ine maksat oturýar gün uzaklygyny öýünde. Aýlyk nirde agam? Elektrigiň gelýär, toguň gelýär, bärde ödemeseň, işlemeseň peýda ýok agam. Bermeseň 5 manat jübiňden çykyp dur. Sen ol çagaly bolsa, men özüm iki çaga bar ýanymda agam. Gelnim bar, çagalarym bar ýanymda. Hawa. Işlemeseň bolanok bergä, bergä gidýär. Onuň gepiň tümmek ýeri maňa şeý diýip jaň etdi soň. Agam diýdi, jaý, men barymyz bir ýerde bolmaly diýdi. Jaý bar diýdi, o bar, bu bar, hemme zat bar diýdi, karoçe. Sen diňe işläp, ýagny şo efir açyp heriňiz bir jaýda oturyp efir açyp otursaňyz bolýar. Aýlyk 4 milliard, 5 milliard ortasynda aýlyk. Internetiň, iýjegiň, içjegiň, gazyň, hemme zadyň, karoçe kirajy sen jaýy özüň tutaňok, kirany näçeler ödeýärler sen. Aýlygyňam dört ýarym ýagny ortalamasy 5 milliard diýip alaý ýagny. Dörtden ýokarda diýip aýtdy-da. Ä dost diýdim sen dawaý ýöräbersen artyk diýdim. Gerek däl diýdim hökümetden alyp beýle işleýän bolsaň diýdim. Sen diýdim başda başga.